Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulihi Muhammedin emin. Ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. İnha Subatul Aziz'in muallifi Sofa Allah yar. Bir ulu şahsiyet, beyik arif. Hem batın, zahir ilmi üşüren adam. 4 tane kitap yazan, 4'lüncüsü ahirki sonqısı yazan kitabı Subatul Aziz'in inha Meslekul Muttaqin di Farsi dilinde aqide ve furuat aytya. Ana Mahsanul Haizin mi şunu yana 4 tane kitap yazan ahirlancısı Subatul Aziz'in. Bunu Allah yar Bukhara'da dünyadan geçen adam bir şahsiyet mun bir piri var, pirine kol verip sofu olan pirine Şeyh Habibullah diye, Şeyh Habibullah'ın pirine Endercan sofu diye, Endercan sofu da Şeyh Bahattin Nakşibendi Hazretlerin sofularmış. Bir Şeyh Habibullah 17-18 yaşındaki oğlan, küçük yaş oğlan, Bukhara ehlilerinin ulamalarına beter faaliyeti yok, milleti doğru dine çekene, deyip şu hemişe ağlap, kıyınçılık bilen dua edip yatarmıştık. Öyle bir karpuz satyanca oğlan meyve furuşmuştuk. Sonra bir gün düşünne, Şeyh Bahattin Nakşibendi diş koruya bar, Semergant'ta men bir sofim badır, Endercan diyen sofi, şoň yanına bar, sen şol isleýäňi Bukhara ehlilerini islah etmekligini, isleýän şol adam sen derdiňe derman bolup bilýär bar diýipdir. Düşünne. Soň Şeyh Habibullah ýanky oglan turup şondan zat satmasyny goýup Semergant'a gidip Semergant'ta Endercan sofiň ýanyna baranda Endercan sofi näme gije galýaň diýip muňa aýyp etdi ýa. Munyň ihlas iradeti betir bitinlenýär. Çünki düşündäki bolup duran zady Endercan sofi karamat bilen bilip sen näme diýip gije galýaň, aýdylan wagtda haçan da saňa näme diýip gelmeýäň diýip şeýle düşünüp beripdir. Soň hulasa şol pire beýet edip elinde işläp şo taýlarda da etýän dogasy iýli halk üçin beter kän doga etýärmişdi. Hudaýa Bukhara ilini islah et, doğru yola çağır, ulamalarını doğru islah et deyip, hemişe şu hanıkatında da, zikrine de, idinden el serip dua edermiş. Günlerde bir gün Endercan sofi muritlerine gözlep aytdy, ey muritler haýsy bireňiz amada Bukharaň ulamalardany ulamay zahir bolan batyn bilen işi ýok. Millet her gaýty öz bilen edip be şonu islah etmäne kim gitjek? Şo tapyr pir bolup, murid terbiýet berip, batyny kalplaryny islah etjek adamymyz ýokmy diýende hemmesi oturupdyrlar. Şonu Endercan sofa aýdypdyr, bar ya Habibullah çık, bar sen öz ýylyň özüň gidaga diýipdir. Şeyh Habibullah oglan aýdypdyr, ya pirim, seniň emriň jany dil bilen ederdim ýöne men islah etjek bolsam menne hiç zat yok. Bir adam salik terbiýet berjek bolsa, murid terbiýet berip, özü pir boljak bolsa 4 zat gerek diýipdir. Hal gerek, kal gerek, sal gerek, mal gerek. Şu üçin 4'ün hiç bir de menne yok diýipdir. Kal diýeni, ilmi hal diýeni batın ilmi, kalpleri, lataifil sab'aty hemmesi Allah diýip oýanygly bolmaly. Enha kal gerek diýeni ilmi kal şeriýeti tekmil bilen bolmaly. Sal gerek ýaşda bir hemen gitmeli, men bir 17 ýaşymda men pir bolup bardym diýip kim maňa zat etjek, beýet etjek diýipdir. Bir de mal gerek, men özüm iýbiçkim, özüme gaýgy bolup dursam milletin äjre terbiýet bereýin diýende enha Endercan sofu murakaba gidip kän fikirleri bilen galanna şonna fikre galyp
aydanda enderjan sofu diptir bar gidiver. Hemmesi inşallah berer diptir. Bariyaka ina yollu bariyaka birden lataiflerinin hemmesi oyanıp bir mutlak zakir bolbaylyny evliya-i kamil ina kalp, ser, hafi, ruh, ahfa şunun hemmesi oyanıp hemmesi Allah bilen meşgul olup zakir batın çeti kullen ilmahal doliye. Yine anriyak barberinin ilmi laduni, ilmi hal kullen şeriat ilminin hemmesi münkelletine guyuliye. Beydirak barberinin öde 40 yaşın şekline geçiyor. Yani 17-18 yaşında Habibullah. Onunla gelip bir ilmi kimya öğreniyor. Bir oti, bir daşek degirip demezse kullen cevahirat bolup aylanayan olmalı. Gelecek nimetini iyi işlerini şoň bilen emrar maaş edermiştik. Barıptır. Ina Bukhara gelip Bukharada bularda murid terbiyet berip gelen adamlar bana meczup bolup gati muridler köfelip şeydenne şol ulemayı zaman Bukhara ehl Bukhara'nın inha valisine barıp aytya ya vali ey padişah alam Habibullah dip bir qarfı satanmadı indi şeklini eved edip özün pir edip pir furuşi edip otir millette kän aldanıp dur sen şonu ýeňle dip ulamaların özü maňa ulamay zahirler maňa hasadet edip Şeyh Habibullah'ni şikayet berýär. Emma padişah Bukhara'nın valisi beter alim abid adammışdyr. Bu bidone tahqiq etmernipdir. Hop onda ulamaları her ayda bir çağırıp gati filaglar edip ikramlar edermişdik. Emma şol çaqlygynda Şeyh Habibullah'ny da çağırýar. Çağıranda münazara ettirjek ikileri bilen. Şol münazara gaza düşmenke hemme ulamalar üýüşüp Habibullah'da oturup Habibullah'dan ulamalar zat soramaly. Padişah edipdir soran am bolsa hiç zat bilmeýän bolsa tada emedip bilmez sonradan görün dipdir. Ine gelip münazarada oturup padişahın dergahında oturup şonna ulemayı Bukharalar mendan zat sorapdyr ya Habibullah dipdir. Hudaýy näçe zat bilen tanıyan, näçe sıfat bilen tanıyan dipdir. Onda Şeyh Habibullah dipdir. Bu dipdir ziyafat dipdir. Bi eger bilmän soraşýan bolsaňyz da aydayn aýtmaly ýerde bu taýdan beýde men hüzran ba, hawzan ba, şehuzan ba barın inşallah aýdyp bereýin dipdir. Eger bilip de utandyrmak gastyňyz bolsa bil alamaty nifaq ulamalara gelişmeýär dip nesihet beripdir. Soň bular duru beripdir. Padişah aýdypdyr ya Habibullah sen de bulardan biraz soraş dipdir. Şeyh Habibullah aýdypdyr men Sura Yusuf tapmaýan dipdir Kur'an'na. Şonda ulamaların hemmeti gıyrışıptır hey vay Sura Yusuf'ta bir bellice yerde gelmen tafayn nemen tafayn ahir Kur'an'ı alıp hemmeti varağır çıkıyorlar hiçbir tapmaya Hazreti Yusuf neme Hazreti Yusuf'un kıssası olan Sura Yusuf'u Şeyh Habibullah Aliye Bismillahirrahmanirrahim deyip açan lahsetinde şu Sura Yusuf'un başından geliyor bu tadı bir keramet bilen yasih-u sukut ettiriptir onu da bular durup inni gaza imeli bolup da Şam çekilmeli bolanda ina Şeyh Habibullah menin gazatyny imandyr. Alaver hemmet Bismillahirrahmanirrahim imany durupdyr. Şeyh Habibullah Hazretleri imandyr. Ulamalar tevella edipdirler al i. Onu dipdir men ip bilmeýän. Näme dip imeýän? Ay bu haram dipdir imelde. Ay şondan ulamalar ýaňdan ayaga galypdyrlar, derre hukm edipdirler. Bir halal da haram dedi. Şeriatın zahir buyuran buyruğu halal da haram demeklik dinden çıkmak kafir. Bunu öldürmek wajib. Ya kıblay alam sen gazana haram diýip aýtdy. Şunu bir şeriat şun kafir diýip aýtdy. Şunu öldürmek gerek. Şonna derrew ýene delilini sorapdyr. Ya Habibullah näme diýip içmeýän, iýmeýän. Ya kıblay alam menin haram dipdir iýmekligi dogurda men aýtsamda najur boljakdy öldüňiz işa etdiňiz aýtdyňiz indi men aýtmaly bolýan. Onda bolýa näme diýip haram hormatyny näme deliliň bar? Onda şun bişip
Guyulan su şu çektirme, guyulan su falan guyudan alınıptır. O guyada tavuk kaçıptır, tavuğun kaçandı bir hefteden geçiptir. Bir kenil kaçırıptır, kaçıranını korkup aytmani şol haram sudan getirilip guyuluptır. Şo guyunun suwu haram. Muňa pişýän zat da haram etdi. Siz eger nime diýseňiz men eşegim suwsuz diýipdir. Künden bäri suw içenak, şoňa bir getirdiň berin eger eşegim içse diýipdir, şoň haram. Men eşegim de haram içmer diýipdir. Getirip çekip berseler eşegi içmendir. Başga bir guydan getirip çekip berse 2-3 bedre içipdir. Şonna tahqiq edip görseler, görse şol aýtýan tawgy ýatymyş da keramat bilen sabit edipdir. Soň Şeyh Habibullah olara degipdir, ey ulamalar, sizler batynda işleň, zahir bilen gitmeň. Ina padişahın ýanynda hey bir hormaty, bir edebi edipdirler. Şeyh Habibullah da mutakabilen aýdypdyr. Ya kıble-i alam, bularından men eşegim alım. Eşegim ina şaharan sudan istifade etmän du diýip, şeýle keramatlar özünden kän zahir eden adam. Hulasa munna padişah da sofu bolup, munqati muti bolup, bir günme gün rownak tap Buhara ählilerini hemmesini alim, batyny, hal o hala ikisini de alim etdiýär bu adam. Şonda bir Habibullah Hazretleri şetada nemetduha, Allah yar töre diýmişdik, töre nigahwan, mes'ule behtaşmışdyk. Şo wagt Buharada gassaplar ödülen murdarlary damagyny çalyp satarmışdyklar. Haram mallar satylarmışdy gassaplarda. Şonda bir kanun goýupdyr döwlet, onda mes'uli Allah yarmışdy. Her gassap öldürjek bolanyna baýat bir mamur behtaş üstünde durup, şoň damagyny çalynany görüp, özi bir mohru bolmaly, mohru urup, soň satylmaly we illa mujrim tanylmaly. Şonda Şeyh Habibullah'ın soflarynyň biriniň düýesiniň ayagy döwülip, zabh-ı iztirari bolup, mamur behtaş getirmäne bolmany şotady damagyny çalyp, many şol guşt bazarda eltip satmaly bolanda, üstünden sof Allah yar gelýär awat mamur behtaş döwleti adam be. Şonda gelýär görýär muhry ýok, han muhry ýok. Men şeýle kefine inanmaýa. Muny şujra mutakallipleri gaty mujazat etdiýärmiş, eşege ters mindirip, ýanky sofynyň ulu saqqal, ulu selle bilen oturdup, ýüzüne gara çekip, bir jarçy diýe eşek bilen Buharaň şäherine aýlap bir neferde qyýgyrmaly, ey mutakallifleriň jezasy şu saqqaly bilen, şu sellesi bilen enha döwletiň kanunyna muhalefet etdi, muny gaty ıza berip urupdyr. Şonna sofyny bazlaş edipdir, ahir öwrülip baryp enha pirine şikayet beripdir. Şikayet berip ağlap inipdir ýanky sof urulan, sofi ýüzüne gara çekilen sofi. Ağlap baryp pirine aýdypdyr, ya Habibullah, bir beddogaý et, men şu züre rüsway alam etdi. Bazara çykarýalyk etmedi, men şu züre horlady, tahqir etdi, zelil etdi diýende Şeyh Habibullah aýtdy, gelin şonda siz ýanak zelil, haki adam bolsun, el galdyryň diýip. Hemme sofalaryny el galdyryp, haýr doga etdi, öwliyalaryň enha şigirdi şeýle. Enha ýagşylyk her kişiniň işidir. Yamanlyga ýagşylyk her kişiniň işidir. Er adam, yani pir adam, öwliya adam, Hudaýa mukarrab bolan bendeleň etýän işi gözeşdi o bagşylyk. Ina şonda el serip Hudaýa ýalvardy, ya Rab, şu bendeňe tawfik ber, Allah ýara tawfik ber, mukarrab dergaň et diýip ýalvardy. Şonda bizre milleti zulmetýän bolmasyn diýip. Ina şonda dogaryny elini ýüzüne eltmäke Hudaý kabul edip, sofa Allah ýaryň deslapky aýdan beýti ina orky misraty ýadymda ýok, ikinji misraty göňül bazaryna gowga düşüpdir diýip, ýöregi şol eden etmişlerine peşeýman bolup, ağlap, qyýgyryp, ýanky birden digergun bolýar. Allah ýar. Allah ýar gelýär, ýagyn ýagyp duran ýagdaýynda bu da sofy boljak. Ýöregi hiç ýerde takat o aramy ýok. Şeyh Habibullah ýanky sofylaryň gaftyna barýar. Gaftyna baryp, ya şeyh, men de sizi ýanak boljak diýipdir. Biz menne murid etseň, sofy boljak. Onda aýdypdyrlar, sen bir zalim,
sen milleti yencip eziyet berip beren deyip demeden de ağlap men tövbe ettim, galat ettim. Hatta gice gücük yalak bolup şonun basagasına boyun edip yatıp kalıptır ertireden. Erti soğukta tursa görse Allah yar yati gaftına. Son görse jetten yürekten muňa diye senin kabul edeyin sofuçylyga diye. Inha buların hanakasy merkezi zikir merkezleri Buharanyň gaýra çetinde bolsa iler çetindäki gassapdan iki şertim bar diýdi. Er çetdäki gassapdan gelip bir däne garyn şu hafalıkları bilen, içeri hafalıkları bilen kelle paýça hiç bir zatdan istifade etmez. İki elini di şu bedenin däki uzuvlaryň bilen getirersiň diýdi. Bir hafalyk garny kellesine geýdi diye. İçerini boynuna çolaştırdı diye. Dört ayağı bir eline bir kellen bir ayağına alıp geldi ta gayrak bolýança görün gülüşüp masgara edip däleripdir deyip muny tahkir edilipdir. Muny edipdir. Bir de ol ıza beren öýleriň hemmesine baryp uzurhaý edersin, hemmesine edipdir. Şu esnatda Sultan-ı Azkar diye galbi oýanyp zakir billah bolupdir. Inna sofa Allah yar böyle kıdatlarına teyyedip ahir hatta geçen alim arif biri. Şimdi yadan kitabı 4 kitap yazıptır dedik. Mahsanul Muti'in, Meslekul Muttaqin, inha ahirkisi Subatul Azizin. Subatul Azizin'in aytiyan zadi evunne Hudaya hamdu sena edip etiqat kısmetine aydar, idinden nesihat aydar, ahkam kısmetten kullen yaşaştı gerek dağıtların hemmesini ene dilmedi bilen Türkmen diline geçirip, beyt edip, Bahri Hazeç, Bahrinden peydalanıp inşallah ahirine varyança çıkıptır. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin. Rabbena faghfir lana zunubana ve kaffir anna sayyi'atina ve tawaffana ma'al. İnşallah qalanını gelecek haftalarda aydıp eştirir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammedin amin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Bugünkü Subatul Aziz'in ikinci dersinde aydılmal nukatlar şulardan ibaret. Sofa Allah yarın tarihi veladeti 1043-nji hicri qamarida dünya gelipdir. 1133-nji ýylda da dünýäden Recep aýynyň 29-njy günde dünýäden gaýdypdyr. Yani 90 yaşaptır. Bir azizin yadan kitapları 4 tane kitap yazıptır. Meslekul Muttaqin, Muradul Arifin, 2-nji yadan kitabı, 3-nji Mahsanul Muti'in, 4-nji ve ahirki yadan kitabı da elimizdeki kitap Subatul Azizin. Sofa Allah yar işanın inha evlatları bir tane oğul İzde inşallah bana bir vasiyet edip aydar. Ey balam deyip min adi Muhammed Sadık. 2 tane qıydı ba. Bir qıyının adi Hal Emine. 2-nji qıyının adi Halime. İnha bir azizin aydan zatları deslap Hudaýyň kudretlerini tanıt diye. Hudaýyň kudreti süzüre adamla teşvik et diye. İzinden şu Hudaýy güçlü bolan, kudretli bolan Hudaýy izinden aqidany sabit et diye. Ina şu wagtlarda adamlar bir zady öwülüp tahqiq edilip beter tawsifat bolanda insan şonu bilesi gelýär we göresi gelýär. Bir azizinde aýtýan zady Hudaýyň kudretlerini, aklymyza sygmayan kudretlerini aýdyp gidip izinden şu Hudaýy tanıt diye tamam sıfatlary bilen aqidany aýtdy. Ina şu kısmatyna gelip girýär. Bismillahirrahmanirrahim. Subatul Aziziniň teslapy beýtleri. ثنى للخالق غبرا وأفلاك يرتي قطريدا جوهري باك إنها ثنى حمد بولثن أوغو بولثن للخالق غبرا وأفلاك غبرا دين yer أثماني خلق دن
Hudaya sena bolsun. Övgü bolsun. Yarattığı qatra iden gawhari pak. Bir qatradan gawhari pak halk edenligi derekli Hudaya sena bolsun. Ina qatra-i pakdan murat Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ı halk edipdir. Peygamber Aleyhissalam da dünya o ahiretin yani yerler o asmanların vücuduna sebep bolan, bais bolan Peygamber Aleyhissalam. Şikitinle Hudaý halk edenlik derekli hamdo, sitayişu, övgü bolsun diýdi. Semavat öyini tutti muallak, cahana hükmini körsetdi mutlak. Semavat asmanların öyini tutti muallak. Muallak yani bidunu sütun asılıp durmaklygyna hiç bir etekden direk bolman durup da asmanlar şul agyr jerimler bilen durmaklygy cahana, dünyanın güdüne hükmini mutlaka köketdi. Her hasa am. Her bir görücü bar adam görüp bilecek Hudaýyň kudretini. Şözüre güýçli bolan Hudaý ki, şoňa hamdo, sitayiş bolsun diýip Hudaýy övüp barýar. We ýerinde de şol Hudaýy 13 sıfat bilen tandaryn diýip şony metde nazarynda bar. Ýene bir kudretini ýyky beýtde aýtdy, 3-nji beýtde. Qılıp qabra medarin zimmeyi hut, beni Adam'a enden kısmet erkut. Qabra diyeni yer, yerin medarını, yerin körösini, körey zemini zimmeyi hut. Hut diyen bağlığın boyununa koyup, Adam oğlanlarına şondan ibiçki döredipdu. Kısmet erkut diyen hutla yamut imit berip otir, deydi. Enaşın şerhi aziziyetinde bir zat aýdypdyr. Aziziyanın tekirlenci sefetinde ba. Yerin medarını körey zemini bir hut diyen bağlığın üstüne koyuptur deyiptir. İbn Abbas Peygamber Aleyhissalatu vesselam'dan bir hadis rivayet etdiler. Aytdiýar yeri bir öküdün üstüne koyulupdur. Öküdün üstünde. Onun öküdün adı Yahudamıştır. Kıyamatta da cennete varlanda Hazreti Meryem bilen Hazreti Muhammed Aleyhisselam birbiriyle cöflenende son toyunda öldürülecek öküz verilecek kuş şun kuştu diýip aýtdy. Yahuda yeri götürüp duran öküz bolsa yerden ulu bolan cösseti bolmaly bolýar. Yeri bir öküzün üstünde goýupdyr diýip Peygamber Aleyhisselam aýtdy diýip aýtdy İbn Abbas. Öküzü de balığın üstünde goýupdyr. Balığı da balık da deryanın üstünde. Derya da garanqynyň üstünde, garanqylyk da bir yerin üstünde dur. Yerin üstünde duran zat tozyp dargamaklygy mümkin diýer. Enha Peygamber Aleyhisselam aýdan zady. Bu tada öküz diýipdir. Bu tada hut diýeni balyk. Enha şu 7 zatyň üstüne yeri goýulypdyr. Ýani şu züre bir kudreti ki biziň hardymyzda, biziň magdymyzda sygmany bilende wujudy bar zat. Biziň aklymyz çekmäni bilende. Ine şu züre bolan güýçli bolan Hudaýa sena bolsun diýdi. Adam oğlun iýip gitse şundan dörekdi, içilýän suwda şundan çykypdy, iýilýän çaý çörek, berenç beýleki iýilýän gazalar da bar ýerden tulit bolupdy. Ine şol züre bolup duran güýçli Hudaýa sena bolsun diýdi. Hediyetti jahan israfa wasil, qilur her fasl türlük neş'a hasil. Allah'dan Cahanyň içinde 4 tane fasıl hediye etdi. Hediye diýip de aýdýarlar pedit de diýip, pedit taptırmak, hediye de bermek. Hudaý beripdir 4 fasıl. Her fasılda da türlük diýen dürlü miwajat, mahsulat hasyl bolýar. Kışda bitýän miweleriň öz başy öz fasylda mufid. Baharda bir miwe bitýär, tabystanda bir miwe, şu wagt tabystanyň miwesi kışda aslan karaýsy ýok. Mysal üçin şu wagt garfyz hava qazyp adamyň bedeniniň suw kemelýän bolmaly, şol kembudy suw jubran etmeden şerim Hudaýjan garfyz, gawun sözüre suwly zatlary halk edipdi. Ýani gow oýlanşyp görseň her fasla gerek miwany çykaryp dur. Sözüre bolup duran güýçli Hudaýa sena bolsun. Ýerde şonu tandaryn diýdi. Hudaýyň kudretini ýeke-ýeke tanap barýar. Ýene bir kudreti 5-nji beýt. Ajabsın o ajab ihkam-ı takdir, qılır bir kursadan alam gözün sir. Ajab bir iş,
bir geniş, aklın heyrana kalacak zat. Acep bir hükmetmek, acep bir takdir, muktar bellemek. Bir kursudan alam gözün seyretdi. Alam Hudaýdan gaýrydada alam diýer. Dünýäniň gözüni ýakşylyp duran bir tegelek gün. Şu wagtdan gidip Çin'e barsaň da şol ýakty beripdi. Gidip dünýäniň awar çeti Amerika baranda da şol gün ýakty beripdi. Ina sözüre bir güýçli Hudaý birçi däne tegelecik zatdan dünýäniň gözüni rawşanaý berip duran, kudretli bolup duran Hudaýa hamd bolsun. Ina dün aydandır, dünkü dememizde Sofa Allah yar Şeyh Habibullah Hazretleriň dogasy bilen barıp doga edenden sonra aydan awwalky beýtişi Meniň başyma hoş sowda düşüpdir, göňül bazaryna gowga düşüpdir dip awwalky aydan beýtişi. Munna şerhinde aýdypdyr. Ina yine bir Hudaýyň gudretini aýtýa. Ewinjek bolsa bir adam, bir zat sena ediljek bolsa, ewiljek bolsa, setaýiş ediljek bolsa, şu zür gudret mafogu bolmaly. Pes biz insanlar almal dersimiz, buların hiç biri bizde yok. Pes biz ewinmeklige, gabarlmaklyga hiç hakkı, hugumuz yok diýdik bolýar. Bir de bir ewliya-i kamil, kutbiyete yeten velileriň biri, ine sohaniki az dil berayet lacerem bedel nişinet diye. Ine bir zadiki yürekten çıkan sözler çäresi bar yürek oturur diye. İnşallah bil evliyanın sözü yürekleri hükmen oturup Hudaýymyzy tanyp o Hudaýa ibadet edip tu hamdu sena eder. Ine 6-njy beýt. Erada qalsa ol hayyu tawana qılar bir lahzada bilmesni dana. Irade etse ol hay diýen diri bolup duran tawana başarjan Hudaý diýdik şol. Zaf özünde bolmadyk zat, hemme zat gudretinde bolan zat Hudaý diýilýär. Hudaý kelime-i Farsi, Türkmen Tanrı diye, Araplar Allah diye. Ine şol irade etse bir lahzede bilmeyen adamlarda bildirip dana eder. Ine ilki beýtde şol awwalky beýtiň mukammeli. Safi toprağın etkeşcan eyle cism, neçekkum eyledi danayı her esm. Hazreti Adam Safiyullah'nın toprağını canı cism edenden sonra nehilli neçekkum diye nehilli ne yağdaydı birden hemme zady bilýän etdi goýdy Hudaýjan. Ina 72 dil bilen gepläpdir. Hazreti Adam'ın ejazy, mojizasy tamam yerin yüzünde geplenýän diller 72 dil, şu 72 dilin barsyny bilermişdik. Hemme zadyň dany atlaryny bir ende bildi. Hazreti Adam kimden ders aldy meger? Ina Sure-i Bakara'da وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ إِنِّي الْآيَةِ. Ina Hudaý Taala Hazreti Adam'a bildirdi. Hemme zady sonra periştelere gönderende, periştelere aýdanda, perişteler bilmeýäs diýip durdular. Ina Hazreti Adam'ın bilýänler şu wagtdan biz öz istilahymyzda düşenýän haly diýip halinde Hudaý Hazreti Atamyz Adam aleyhissalamy bildiripdir. Ya oturguca meselen sandali diýilýär, miz diýilýär, poşty diýilýär, guşy diýilýär, pencere diýilýär, her zadyň bir ady bar. Şol ady hemme dillerde näme aýdylýan bolsa, şonu Hazreti Adam'a Hudaý bildiripdir. Ina Hazreti Adam hiç zatdan bilmen ilmeladuni bilipdir. Ya misal üçün bärlerde de Saadettin Taftazani diýen bir beter bir fesahat belagatta etiqad urda yazıcı bir musannifin var. Şol aňyr baş temmelmişdik. Hiç bir zadi bilmeýärmişdik. Şonna hatta ustadlar zerbil meselet diýen sen Saadettin'e döndüň diýip. Ýöne bir talaş o zahmetin goýmandyr. Ýalbaryp biljek bolup alad edip okyberipdir. Şonna bir Peygamber sallallahu ruhaniyeti bir ýerik gelip maňa gel diýip bir baranda agdyna tüýküripdir. Şol ende hemme zady bilip aýlanypdyr. Ina hakdan içipdir diýip türkmeniň arasynda da bir zat bar. Hudaýjan elmeladun bilen kan adamlaryny muzayyen edip bilýär. Yani şu züre bilmeyen adamı bir lahzede bildirýän
Hudaý her kime berse de başarıya, şol jere Hudaýa hamd bolsun diýdi. Halas etse-birevni Rabbul aflak. Galur tağı astıda enden çıkarıp. Ine yine bir Hudaýyň kudretlerini tanap barya. Halas etse, bir adamy dindarsa, necat berse, birevni diýen bir adamny Rabbul aflak. Aflak diýeni, aflak felegiň jemgy. Feleklerin murabbiyisi bolup duran Hudaý bir adamy necat berse, üstüne dağ yıkılsa da dağ şonuna salim çıkıp gaýdar. Ine Türkmen aýtdy, saklasa bela ýok, saklamasa fena ýok. Ine Hudaý saklandan sonra üstüne dağ açan bilen bela der şonuna salim çıkar diýdi. Süzüle güýçli Hudaý wa diýdi. Hudaýyň kudretlerini tanady. Galur diýen galar diýdi. Dağ astynda şondan da päp çıkar, salim çıkar. Hiç zatda bolmaz. Ýoksa üstüne dağ gaýsa mılzyratmaly da adamy. Ine ilki beyt öňkü beytiň mükemmeli. İlki beyt öňkü beyti beýan etdiýär misaly. Neçüküm tuttu tufan deşdi dagy, welikin bolmady höl Nuh ayagy. Nähilli dünýäniň ýüzüni tufan tutdy, azap suw tutdy. Deşdi dağ, dağlardan 40 metr defa çykypdyr. Dünýäň ýüzü şodur şu suw bolupdyr. Hiç bir haki yer ýok. Fakat Hazreti Nuh'un iyidine düşenler bir 70 hordayi adamlar düşüptir. Şolar velikin bolmadı höl Nuh ayağı. Hazreti Nuh'un ayağı da höl olmadı da. Dünyanın gözü karp bolmalı da Hazreti Nuh'u Hudaý keştiğinin vesilesi bilen necat berdi. Ina Hudaýymyzyň şu jüre kudreti var. Şoňa sena bolsun we iddada tandaryn diýdi. Ey bendeler, şu jüre güýçli Hudaýa muti bolun we emel edin diýip aýtýan, kenayeten aýtýan laflaryndan düşünmeli derslerimiz. Ina öňkü üstüne dağ gaýsa da Hudaý saklada hiç zat ýok diýdi. İkinci misal, iki misal olacak. Halilullah üçün yandırdılar nar, kadam koymay uşal, ot boldu gulzar. Hazreti İbrahim Halilullah üçün ot yandırdı. Nimrut diyen padişah Hazreti İbrahim'i otlamadı ve Hazreti İbrahim o temmeti butperestdiler. Nimrut diyen padişah da ödünü Hudaý diýip ödünü secde ettirip kıssatı tulany ýöne şonda Hazreti İbrahim bularyň bir daşar çykkan günü barmışdyk düde. Şonda Hazreti İbrahim ilde galyya, ilinde galyp şol butlary hemmesini awradyp şu ulakanyň üstüne boyundan paltany asyp goýýar. Gelenine heýway Hudaýymyz dargadypdyrlar bular diýip kim etdi? Obada fakat galan Hazreti İbrahim galypdyr. Şu İbrahim diýen bir jawan oglan galypdyr. Şonuň işi diýip mututuk getirenlerinde men işimde şu ulakany edendir. Onu ulakany kepläp bilmeýär, gymyldap bilmeýär, onu gymyldap bilmeýän, kepläp bilmeýän, defa edip bilmeýän zatdyna Hudaý bolarmy diýip bular dogry ýola hidaýet etdir. Şonda bular taassuf işip ölleri Hazreti İbrahim'e gaty mujazat edeyli diýip iki deräniň ortasyny doldurypdyr. Odundan doldurup bir haftalap ýakyp goýup dogry köz bolanna oklajak bolanlarynda oklap da bilmän. Hulasa bir sallançak bilen üýrüp şoň tanafyny kesip odun ortasyna baryp barmanka ina şonna üýrülip tuqa zemin asmandaky mahluklar barçy Hudaýy ýalbarypdyr, ýa Rab diýipdir. Şu mahlugyny azat et. Necat ber diýipdir. Hatta deryadaky balyklar kellesini suwdan çykarypdyr. Ina hawadaky kuşlar, asmandaky perişteler ýalbarypdyr, ýa Rab, şu benden azat et. Hazreti İbrahim ele ýagy daňyly, tallançaga talygy üýrülipdi, her an mümkin tanafy kesip täni odun ortasyna düşämeklige daş däl. Şonda şey diýip tuqa ina Hudaý Taala aýdypdyr, bendem öze dilenak diýipdir. Siz bardan dileden görüň, aýyp eger dilese edeň diýipdir. Şonda her ýagynyň periştesi gelipdir, Hazreti Mikail, ey İbrahim, ýagyn ýagdyryp odu söndüreýin. Hudaý diýämi ýa senden ýok? Özüm diýär, sen men ýana Hudaý. Hudaýdan dilede diýipdir. Hudaý öz halimden habary baki diýipdir. Dilemendir. Bulan imanına bakın. Ondan gelip Hazreti Cibril gelipdir. Ol tutaýynmy diýende de oňa da aýdypdyr. Hudaý tarapyndan bolsa tut, özüňden bolsa özüňden gerekkä diýipdir. Her gelen kömekçileň hemmesini red edipdir.
ahir Hazret Cibril yanak mukarrab perişteden de yalvarıptır. Ey İbrahim, Hudaýdan dile Hudaý sana kömegin berjek diýipdir. Onu yok, Hudaýyň özü görüp duragym men halimden habary bar. Şol ende enha şu tanafy kedip oda garşy barýaka ina şu taýyny aýtdy. Qadam koyma, yani qadam koymanqa barıp düşmenke uşal ot boldy, gulzar şol gulzar boldy. Odun behiştiň içine barıp giren ýalak boldy. Hiç ýakmady da enha şözüre Hudaý ya hamdo sena bolsun, ýerinde de tandaryn. Hudaý saklasaýna odun içine baranda ot gulzar boldy. Hemşaniki dağ üstüne gaýdanda salim çıkar diýeni, şözüre güýçli bolup duran Hudaýa setaýyş o hamd bolsun diýipdir. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. İnşallah inniki bernamada 11-nji beytten ta 17-nji beyte barýança inşallah hytmatyňyzy aýdyp eşdirer. Vesselamu aleykum ve rahmetullah. Bismillahirrahmanirrahim. Sıvatul Azizin 2-nji sefäniň ahyry 11-nji beyt. Allah'ın kudretini sanap barýady. Derse beyte hashtaki Halas es-sabiruni rabbil aflak qal orta gastyda enden çykarpak diýdi. Şoňa mysal olup barýady. Hudaý felekleriň murabbisi bolup duran Hudaý bir adama nejat berse dağ ýalak gaty agyrdat üstüne gastyda salim çykar diýdi. Şoňa mysal olup barýa. Qadap yel adlarni qıldı nabud edi ol yel nesimi tabihud. Qadap yel bir tufan at diyen Hazreti Hud aleyhisselamın kavmine at diye adilerini nabud etti. Bir qat yel sarsar yer gelip dargattı. Edi ol yel nesimi tabihud. Hazreti Hud peygamberin iyidine düşen tabiilerine nesimdi, mulayim yeldi, bade sabahdi, yani ertidi, mulayim yokumlu yel ötüyedi. Ama bir şehir, kümmet yalık şehirde qataşı oturan, yine Hazreti Hud aleyhisselamın tabi musulmanları da, ona munkirler de, qat yel gelip, şu qataşı oturanların, Hazreti Hud'un iman getirmediklerinin öýlerini dargadyp, el ayaklarını yolup şeýle dargadypdy. Oňa baranda da Hazreti Hud'a tabi bolanlara da bir mulayim yel bolup, yokumly yel bolup aýlandy. Näşeler kudret Hudaý. Ina at diýeni bir padişanyň ady. Bir padişanyň gabilasiniň beter kowmy känmişdik. Hazreti Hudi şol padişanyň kowmuna iyi beripdir. Kowma at bolup galypdyr. Bir padişanyň ady at diýen padişa geçipdir. Şoň kowumlardany beter emelerde kän. Bular Hudaýyň diýenini, peýgamberiň diýenini etmepdir. Şoňa bir gaty yel bilen bular halak edipdir. Şu yel hatta el aýaklaryny çortupdyr diýişeýle şedid bolmaly. Şol şeditligi bilen de Hazreti Hud'un ýerine düşenlerine mulayim gelmişdir. Inha Hudaý saklasa hiç bir bela ýok diýdigi. Inha beýti de bezde. Balyg garnynda bir sahip keramat, çelle olturdy o çykdy salamat. Balyg diýen balyg garnynda bir sahibi keramat. Keramat eýeti bolup duran Hazreti Yunus 40 günläp oturup dany salim çykdy diýipdir. Ina şol diri galmaly guman ýok taşynna. 40 günläp neheň medesinde hel bolmany, sagaman çykmaklygy ajyp bir geňdat. Ina Hudaý saklasa bela ýok, saklamasa pena ýok diýilen türkmenleriň aýdylan nakylyna görä aýdylan zat. Ina Hazreti Yunus peýgamberi balyk ýuwdypdyr. Balygyň medesinde hel bolman duronlygynyň sebebini diýipdirler. Ina şol balygyň garynda şu dogany kän okypdyr. La ilaha illa ente subhanaka inni kuntu minez zalimin diýip şunu kän aýdypdyr.
Şu doğa şunu necat berip de daşa çıkmaklığına sebep bolupdyr diye. Ona benan her näme kynçylyklar gelse, musibatlar gelse, şu musibatdan salym çıkayl diýsek şu dogany aýdy bersin diýipdir. Hazreti Yunus peýgamber ikindi nara çıkarılıpdyr. Aşura günü Muharram ayın 10 günü balyk ýuwdup bilmäni, heledi bilmäni derýanyň kenarına getirip oklapdyr. Şol Hazreti Yunus şo wagtda 4 rekat namaz okypdyr. Ene näme diýip ikindi namaz 4 rekat bolýar hadise felsefesi şunu diýipdir. Sahabi keramat bolan Hazreti Yunusyň 4 rekat nefil okypdyr. Şoň okyan 4 rekat nefilini Hudaýjan bize farz edip goýupdyr. Ene 1 rekat 4 tane, 3 tane karanqylykdan necat tapdym, bir ýaktylyga çykdym diýip her bir karanqylyga 1 rekat namaz okypdyr. Bira giýje ýuwdypdyr giýjäň karanqylygy, ikilenjisi täni şo suwun karanqylygy, üçlenjisi balygyň medesiniň karanqylygy, ene birde zillet karanqylykdan çykdym diýip her bir karanqylyklardan necat tapanlygy derekli Hudaýjan 1 rekat namaz okypdyr. Ondan üçin Hudaý Taala şol Hazreti Yunusyň ikindin wagtynda okyan 4 rekat nafilini siz bize farz edip goýupdyr. Ene mundan almaly dersimiz şi bir kynçylyklar da üstümizden sowulsa, ýakty güne çykylsa Hudaýa şükür edilmeklikmişdik. Ene bir öňki beýti haşti beýan edip berdi. Halaset sabiruni Rabbil aflak diýilen beýtiniň misal urdy. Hazreti Yunus sagaman çykmadym, Hudaý saklady, hiç satda bolmady. Ne ýene bir gudraty. Şu jere güýçli bolan gudratly Hudaýa hamd we setaýiş bolsun. İnşallah ýerde de şonu 13 sıfat bilen tandaryn diýdigi. Ene ýene bir gudratyny aýtjak. Eger emretse kimni farqal farq, gelir bir lehzede garb üstüden şarq. Eger emretse Hudaý kimni diýen haýsy bir adamny farqal farq, yani farqal farq bolan jidalaşdyrýan farq bolan Hudaý haýsy bir adamy emretse bir lehzede garbdan şarga elter, şarkdan garba elter. Yani bir göz yummatýança ene özde misal urar. Ýöne tefsirlerde de kän gelegli. Metin Sure Nur'da da gelýändir. Hazreti Süleyman peýgamber Belqis'in taxtyny getirjek diýip aýtdy ahyrim. Ya eyyuhal mela'u eyyukum ya'tini bi arşi Belqis qabla an ya'tuni muslimin. Musulman bolup gelmeden önce kim getirjek diýdin? Ha Belqis'in taxty 3 aylyk ýolda, biri Yemen'de, biri ýene bir ýerde. Şonu göz yummatýança Asimle Berhiya getirdi. Hudaýyň emri bilen. Şolar keramat diye, keramatdany Hudaýyň emri bilen bolan iş. Hudaý emretse bolup duran zat. Öyle de misal urjak ilki beyt, öňkü beytiň misaly. Neçekkim dostany sultany kawneyn, yetirdi saati da qab qawseyn. Nähilli, neçekkim diýen nähilli öz dostuny Hudaýyň dostu Habibullah bolup duran peýgamberimiz Sultany Kawneyn. Sıfat Sultany Kawneyn sıfaty dost. Sıfat ol dosti ki iki dünýäniň padyşahy bolup duran, iki dünýäniň serweri bolup duran peýgamberni nähilli yetirdi saati da qab qawseyn. Yani bir lehzede ine 2 ýay muktar özüne ýakynlaşdyrdy. Näptada başga bir zihniyet gelmesin. Hudaý Peygamber Aleyhissalamy Beytullah'dan Beytül Mugaddes'e barany, ondan asmana çıkanlara kullen 15-nji paranyň owalynda Sure-i Esra'nyň başynda aýdypdyr. Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aqsa. Ina seyrettirdi. Esra diýen giýjede seyrettirdi diýdi. Ina Hudaý bir öňkü beýtde aýtdy, Hudaýyň şu jüri gudraty bar. Bir zady emretse bir lehzede magribden maşryga elter. Ina bir harikulade iş sözüre güýçli bolan Hudaýa sena bolsun, setaýiş bolsun, övgü bolsun. Ýerde de şonu tandaryn
diýdigi we bizlere de hal dili bilen aýtdy şu jüri gudrata baýyt boýunmak gerek, itaat etmek gerek, buyrugyny bitirmek gerek, gaçdyny işden gaçmak gerek diýdigi. Ena bir lahzada Peygamber Aleyhisselam'ı Beytullah'dan Beytül Muqaddas, Beytül Muqaddas'tan uruc etti asmanlara, 7 kat asmandan çıkıp hatta arşu, cennetin hem yerlerini aylandırdı, cehennemin işlerini kök edildi. Ina bir lahzada bolandat. Qab Qawsayn bir ok ýaý muktar ýaqinne elti diýilende Hudaýda mekan ýok. Yöne mahlukatyň ayagy yetmedi ýanyk ýere ýetirdi bir ikram. Aňyr baş peýgamberimize. Ikilenjisi däni kepleşdi öz Hudaý arşda mukadimeli däl. Hudaý hemme ýerde. Inha Ar-Rahmanu ne o taada aýtdy eýtem ýaqinletdi diýeni 70 000 perde bilen kepleşdi. Hazreti Musa bilen ýerde Tur dagyna kepleşdi ahyrim Hudaý Taala. Onda 70 000 arada perde vardy. Ina Peygamber Aleyhisselam'ı ýaqinletdi diýeni şu 70 000 perdany aýryp kepleşdi diýdigi. O taada gurup Qab Qawsayn ýaqinletdi diýeni Hudaý la mekan, Hudaý hemme ýerde bar diýdigi. Beýde Hudaýa mekan sabit edip bolmaýa. Ina ýaqinledi bardy diýdigi, ýanky perdeler aýyrdy diýdi. Ýoksam ýerde de Hazrat Musa bilen gepleşdi ahyrim. Ina Hudaý Taala bir anda näçe aýlyk ýol Beytullah we Beytül Muqaddasy teýetdi. Ýene Ummu Hani'nin Hazreti Ali'nin aýal doganynyň öýünden gidipdir. Dobara daňat ýança öwürlik gelipdir. Gelende ýatan ýeriniň gyzgynda aýrylmapdyr. Yani bizim hardymyda, bizim aklymyda sygmaýa bu zat harykly ada iş. Ýöne bizim aklymyda sygmany bilen wüjudy ýok diýip bolmaýar. Hudaýyň gudraty mafuk bir zat. Bize bir az akıl berip dur, ama sygmany bilen şu wagtky hardlar, şu wagtky hafızalar, kompýuterleriň hafızalary, fleşler, ramler, şular bardyr. Näçe gig sygyr nemeti bar. Şolara sygmany bilen dünýäde bername ýok diýip bolmaýar ahyry. Bizim däni hardymyz, bizim aklymyz, bizim zehnimizden çekgen muktary nan edafa bular. Bular bu bernameler ýok diýip bolmaýar. Baýat etikady babarmyzda bolmaly Hudaý, peýgamberimiz şol etdi. Ine 15-nji beýt. Eger her kimge berse izzu imdat, geler hatmat gajyn adamy zat. Eger Hudaý Taala bir adama izzet berse, imdat berse, kömek berse, şonuň hatmatyna jeno adam zat geler diýipdir. Daşyny öwürler. Ina Hudaý Taala bir hadis mübareke ba Peygamber Aleyhisselam'dan bir adam rahber boljak bolsa şoňa Hudaý Taala maňlaýyndan izzet barmagyny çeker diýipdir. Yani izzetini çekenden sonra hemme kişi şoňa raý berip, hemme kişiň ýüregine oturup, hemme kişi başdak bolmaklygy gelişikli adam bolar diýipdir. Hemme kişi şoň üstüne ölüp bolar. Ina Hudaýyň bu zatlaryny aýtmaklyk hemme gudrat Hudaýyňky. Ina muňa mysal urar. Ya özümüz misal ursak, merhum cennet mekan ustadımız Hazreti Yarcan takdirler, Allah cennet mekan etsin, işan fakirin öýü dolu adam, jeno adam zat, hemme kiş barıp şoň hayır dogatyny almak, şoň elinden okşamak, şoňa ýakynlaşmaklyk hemmesiniň arzu umydy şoldy. Ina şol Hudaý izzet beren adamdy şol. Şu asyrdaky izzet beren adamlaryny nemetjek bolsak, ýoksam şu ýaşyndaky adamlar kän ahyry. Emme şoňa baryp tany hemişe görseň öýü dolu adam, insanlar hemmeti şondan bir zat dünýä hamtamaçylygy ýok ahyry. Hudaý izzetini beripdir. Öz urar misaly. Süleyman kim egurdi insajyndan, ani fermanı erdi bir niginden. Hazreti Süleyman bin Davud peygamber eke ensijin daşyny üýşdi. Şonuň fermanı bir nigin, bir ýüdükdenni. Şoň ýüdügünde de ýadylandy atşymyşdyk. Ina Hazret Süleyman şu ýüdügi dakynsa ensijin daşyndan aýlanyp muti bolarmyşdyklar. Şoň ýüdünde kun feyekun,
diyemiştikler. Ya da Allah diyen ya ed-dünya sa'atun fec'alha ta'atun dip munay diyemiştik. Fec'alha ta'aten. Ed-dünya sa'atun fec'alha ta'aten. Dünya birçe saattir, bir lehzedir. Ocağa bir lehzeni taat bilen geçir deyip Hazreti Süleyman'ın yüzüne yazılan hatçılarmıştır. Yine Hazreti Süleyman'a Huday izzet beriptir. Ensecin, çerende, ferende, vehşiler hemmeti Hazreti Süleyman'a muti'miştir. Yine ilk beyt mükemmeli önkü beyt. Qaradı kudret namalı eyledi faş ve gerine kadri irdi bir derem daş. Yine qarazı Huday Teala'nın maksadı kudret namalıktı, kudretini kökezmekti. Faş aşkar etti Huday Teala kudretini şu yüzünün karşısında koydu. Ve gerne ve illa bir derhem daş yalıp vakt nimeti vardı şunun. Bir derhem diyen bir derhem daştı da şunun yüzüğü. Şu yüzüğü dakınında hem de Hazreti Süleyman'a muti oluşu şundan çürüyüm. Huday izzet verdi, Huday imdat verdi. Huday imdadı izzetini Süleyman'a şol yankı yüzüğün üstü bilen koydu. Kudret-i asli Huday, sözüyle kudret-i asli olup duran Huday'a hamd o setayiş bolsun. İnşallah idde da şunu tandarın deyip aydiye. İnşallah bunun kalanlarını inşallah gelecek bernamede indiki celesatımızda, dersimizde inşallah aydip eştirir. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.